Bilimli nesil. Salam ähwan adamlar. Fedibon sizlere birbirinden täsin, birbirinden gyzykly maglumatlar çemledik. Seteňiz başlanyň. Futbolçylaryň köpüsi bir oýun wagtynda ortaça 11 kilometr aglaýarlar. Diňe towşanlar we towuklar kelledini öwürmän ýygyny görüp duýup bilýärler. Gamysyň ýaly ses sebäbi onuň uju gamysdan seslen has hemde çart. Titanium gorlaşygyna $7 milyon sarp edildi. Firmaň bahasy $200 milyon boldy. Giyipler gaharlanana derileri gazyar. Her asgyrmak bilen beýin öjükleriniň käbir ölýär. Her töň yerlesi sebäpli çepekon sagaýkondan kiçik. Gülmek stres garamany peseltýär, immunitetiň güýçlenýär. 6 ýaşy çağa gülenni ortaça 3 derek gülýär. Ular bolsa 15-100 derek gülýär. Soňra dograngyzda sakky çeýneseňiz aglamarsyňyz. Boeing 747 öwrülmäge synanşanda kanatlar dögülse tersine uçup bilme bolgan bar. İpek kurçuklary 56 güniň öz agramyndan 8060 tetse iýmitlenýär. Asgaraňyzda hiç wagt burnuňyzy agzyňyzy ýapma. Gözleriňiz başga ýerde aýrylyp biler. Gadim Gresiýada baý maskalalar çagasyny bildirmek üçin çaga doglany zeytun ýagy, nabatriýalar, soňra bolsa ömrü boýunça saçsyz galýar. Her lavador alji, her labrador iti wagtal banan arzu edip durýar. Ömrüňiziň takminan 6dan 1 bölegi çarşembe güni geçýär. Galam alüminium folga bilen örtülüp ýiteldenigizde bıçaklarynda hem ýitip bolup biler. Her gün nädor maskala 12 täze çaga berilýär. Amerikan awtologlaryna takminan 123 milyon awtolog bolýar. Dünýäde iň giň ýol bolan Braziliýanyň Montevideo okuny 160 ulug gapdandan türlüp bilýär. Tarakanlar kelleleri kesilen madyna hem bir näçe hepdelep ýaşap bilýärler. Biziň maglumatlarymyz gotardy. Siziň bilen gyzykly bolmagy unutma.